Salam eziz vatandaşlar, salam mähriban ýurtdaşlar. Neşun biz siziň bilen ýene-de ekrana çykmamyzyň esas sebäpleriniň biri şu ýaňy ýakynda Telegram kanalynda çykan Türkmenistan ýaşlarynyň Russiýanyň Saratowmy haýsy bir ýerinde ýokary okuw jaýlarynda okuyan türkmen studentleriniň kyn ýagdaýlary barada ýene siziň bilen gürrüň etmek üçin şu ýere ýygnandyk. Eziz vatandaşlar, hoş geldiňiz hemmäňiz. Melike Mowlem, Bahar hanım, Leyla hanım, Ýaşky we hemmäňiz hoş geldiňiz. Sebäbi şuňky etjek gurrunmyzyň sebäbi Türkmenistan ýaşlarynyň daşary ýurtlarda okumagynyň hem şolaryň okumak üçin ähli mümkinçilikler döredilen dip nemetik geplerler-de hemme zady gülala güllüp etip Türkmenistanyň ýa-ni goşa durnak içindäki hökümeti şey dip gürleýärler. Türkmenistanda ähli zat gülala güllüp, ähli zat hemme zat ajaýyp işler dowam etip duran ýaly edip şey dip gürleýärler. Emma biz şu videonu bize gelip gowşan şu video biziň habar kanalymyza goýberipdirler şu Russiýada okuyan türkmen ýaşlary şu videonu. Häzirden şu videoň şu taýda gysgaçyk bir nemesini görüp geçelim. Görünüşini. Ondan soň her kim öz pikirlerini aýtyp geçer. Sebäbi Türkmenistanda okumak üçin bilim ýok asla. Türkmenistanda bilim sistemasy asla düýbinden ýok. Sebäbi näme üçin Türkmenistanda okuyan ýaşlar hemişe-de çärelerde sürünüp şo çärelerde okuwlaryny geçmeli bolýarlar. Şoň üçin hem Türkmenistanda hiç ýyly bilimiň ýokdugy mesaňa görünüp dur. Şoň üçin türkmen ýaşlary daşary ýurda çykmaga mejbur bolýarlar. Ene adamlar hemme tomjadyň Türkmenistan prezidentini alyp barýan siýasatyna garşy gitýärler. Bize çok Koreýadaýda ören uly baglyjany öldürýärler. Şonda da durur iştayda. O meseleler orayı otursun. Duran üçün yapma ya. Olmadı koyuyorsun. Koyuyorsa da bir gel. Bakar turan gel. Şu gider şu jarsa adam peri odan ova giden adam peri odan nerede şolar? Ne şimdi? Lan нужно me durdu bu. Bak. Российский закон. Россия etken oyunu okulları getirip bekleyen oyunu. Daşary ýurtlarda bilim almaga mejbur bolýarlar. Emma şolar şu daşary ýurda çykyp okanyna da ana şu ýanky sereden videomuzda gördük. Türkmen ýaşlaryny şu ýerde Russiýanyň bir şäherinde okap ýören türkmen ýaşlaryny polisleri, Russiýanyň polisleri, hukuk goraýjylary gelip şu bir ýaş gyzy, türkmen gyzyny urup duran videosunu gördük ýaňy. O näme sebäpden urupdyr? Şu taýda bize gelen habarlara seretseňe şolaryň dokumentlerini bermändi üçin gozgulaň turupdyrlar şu institutdamy, universitetdemy. Şoňa sebäbi şu waka ýüze çykan üçin nemetipdir da. Şu gozgulaň şu uruş başlapdyr şu ýerde. Bahar hanım elinizi galdyrdyňyz, sen size söz verelim baş üstüne. O neme Aycahan hanım hoş bulduk. Salam yurttaşlarım.
O näme şu dokumenti näsaz bolan ýagdaýyna urmaly diýen bir zat barmy? Şolar ýaly bir eksiklik bolsa, bir jenaýatyny tapsa konsulluğa habar berler. Senin yurttaşyň diýip. Daşa yurtda Türkiýede de şeýle de ýene Russiýada hani konsulluk şogydy urupdyr, bir oglan onu elinden ara giripdir, onu bolsa elini tutup o da bir polisiýede 4-5 bolup basyp ýykyp şeýdip alyp barýarlar-da. Bu 8-nji martda 60 manat berýändir çağıçyklara, gyý çağıçyklara. Daşary ýurtda işläp okap ýörelere de hiç gödekçiligi ýok. Meniň bir yurtdaşym, watanyň geljegi, ýaşly okap ýör. Şoň üçin näme üçin şu prezidentiň bir eli şolaryň üstünde bolmaýar. Daşary işler ministri nirede olaryň näme üçin bir el şu çağalary üstünde bolmaýar goramak üçin. Konsulluk nirede? Näme üçin konsulluk şu zatlary videon Türkmenistana çelli, Türkiýe çelli gelip ýetdi. Konsulluğun haberi yok mu? Konsulluk kimin aşağına yatıyor? Türkmenistan'ın içinde bilim del hiç adam yok. Hiç tat yok. Dine meçhide gatna azan okuldu, meçhide gatna namaz okan, sadece sabret, şükret ve şey geçiyorlar. Türkmenistan bunlar şu yaş çağları, okap yörenleri şu yerde kıyızını urmalı, erkeğine bahane edip urşa gitmeli, urşa adım gerek. Şoň üçin edilýän zat. O mankada näme Türkmenistan 4-nji ýerde durýar diýip hanglap mankalýar. O onu görýär. Ýöne gitsin diýe maňa näme diýär-de. Türkmenistan halkyň içinde 1 milyon halk gasa boldy oňa. Şu Türkmenistan bolup durur ýaly. Osan arkaýyna bakmana da bir näme ýok, işem gerekde daşary ýurda gidip işläp gelýärler, ýöne ady dursa boldy şo ýerde. Plança halky var şu ýerniň diýip. Odan arkaýyn o Türkmenistanyň baýlygyny gorkunjyndan Russiýadan gorksa Russiýa bermeli, Talibandan gorksa Talibana bermeli, Türkiýe ýaranjanlap Türkiýe bermeli, halkyny hiç goldamaly däl. Şon ýaly gorkak eginden basylyp näme mankurt o ejesini öldürýär, mankurt kellesine näme geydirýär, näme haýwanyň malyň garnyny geydirýär. Ondan soňunda da ay ejem ogurlady diýse gülüm ay ejesini öldürýär. Ene halky şu derejege getirdi. Endi şu näme en atalary ayaklanmaly, şu gyýyzyň urşa äkiden şu tutulan oglanlaryň en atası ayaklanmaly. Men çağam näme üçin şey diýen, men okuw goýberdim diýip tutmaly ýakasyndan evşitläpjik. Türkmenistanyň içinde de bilim barmy? Bilim bir öýüň bolsa, şonu satyp okuw girsen çağamy diýen şo puluň ýetmeýär şoňa. Türkmenistanyň içinde gyýyzlar okuwny okujak bolup bir gijesi $50. Şonu Owganistanyň oglanlary aýdyp otyr. Türkmenistanda diye bir student gyýyzyň bahasy bir gije ullanýar diye isläniňe ullan $50 diýip otyr. Türkmen oglanlaram bar şonu aýdyp oturan, gutordy diye Türkmenistan gutordy diye. Ýöne o ýaranjanlar bar. Gül ýalçak watanym bar, iş diýsen kän diýip agzyny çözýärler bar. Hani olar bilmeýän şu zatlary. Şolar eşitsin şu gyýdaryň ýagdaýyny gidip habar alsaň bolýar. Gül ýalçak watany barmyşyn. Gyýdar näme üçin onda bir gijesi $50 Owganistanyň oglanlary keýp edýär. Türkmenistanda da şoň ýaly şonu gören oglanlar namys edip aýdyp otyr. Odan Russiýadaky näme üçin gorasyny ol? Russiýada arkaýyn Türkmenistandan çykdy. Urşa akidi berdi göz ýumýar. Näçe oglan akitdiň? 10 sany me Hudaýa şükür diýe. 10 sany oglan men kömek etdim ors kakama diýe. Ors diýse Russiýany ýamanlyma diýip şerilip ýatyrlar. Näme üçin ýamanlajaklar? Sen düşmanyň Türkiýe gelsen Türkiýede eýle, Russiýa gitsen Russiýada eýle. Hiç ýerde bizim ýaşlarymyzyň gadyr gymmaty ýok. Öleni ölüp ýatyr. İç organlaryny alyp çöpe atyp, musur atyp ýatyr. Hiç bir näme üçin beýle boldy diýip Türkmenistanyň
Dışarı İşler Ministeri ya da bizim prezidentimiz bir baş kaldırdı mı şeydir. Bizim de ayaklanmamız gerek. Ne ile düşündüreceğimi bilemek bak halka var ha. Komşusunun çağası ölse, men ölmese oldu deyip öyüne girip bu kulup kapını yapıp oturuyor. Şayet deyip men çağıramasınlar, men görünmeyin deyip bukuluyorlar. Bu dereceye geldik. Könrüngönç'te Süleyman Tursunbayev'i öldürenlerinde Könrüngönç'ün halkı nire dedi. Ne için? Könrüngönç'ün halkı neçe, polisiyalan sağlı neçe. Ne için toplanıptır şu yerde polisiyanı vurup götürüp zılmadılar bir tarafa. Şu öğlen vaktinde şu yerde hemmesi olup çoğular öldü. Ne için? Bular yani edip öldürdüler. Yatıp kesellep yatıp ölmedi, yine vırdat olup ölmedi deyip ne için halk ayaklanmadı? Yine bu bizim halkımızın sümsüklüğü, kümsüklüğü. Rusya'da da çok izi demetiptir, vuruptur. Bir kız yormuyor yere aşağına, bir ayal. Benim çağlarım o kapıyı bütün kısıp işlek etse hiç adam olmazdı diye. Öydüğümü de bir yarancaklık, yalakalık yapıp çok rahat bir kıyıgırı versen hiç adam olmaz mı diye, olmazdı diyen ol. Şunun yalı haram heleylerim var. Ben çağım okuyor, beyleklen kinem olsa şu olsun diye haramzada heleyler var. Aya onu zenan demeyen heleyler şolar, haramzadalar. Yine şolar sebeple çağlar şu güne çiğiyor. On pulu kendir, tapindir pul. Bir vaktim gerayin satyanlar bağıydı. Ya importlu maşinler miniyediler. Şun yani ol yeni bir bokluk edendir. Tramadol satyandır, gerayin satyandır. Ya da birinin ikinci heleydir, son için çağırdım, arkayını okudum. Men çağırırım, güyen o kapıyor deyip, çıgıla gepliyor. Diyeceklerim şundan var, şu atlıkça. Sağ ol Bahar Hanım. Kaçı doğru zatlar bellep geçtiğine. Şu Türkmenistan'ın içinde asla bilim yok dedik de. Bilimem yok, bank sistemasım yok. Şu okuyan, yurttaşını okuyan yaşlar pul hem transferini edip bilmeyede. Sebebi bank sisteması işleyenek düpten Türkmenistan'a. Ne banktan pul geçirip biliyor olur, ne Türkmenistan'a okap biliyor. Türkmenistan'da bir neçe institut var. Emma şoňa oku girecek olsam ýa aýtdyňa, öýüňi satmaly, öýüňi satsaň hem ýetenägo. Çuwal pul arkaňa bolsa da şo institutlar sen kabul edene. Nemek şu tutulan oğlanların eceleri vardır. Ecesi vardır. Ne çoğlanmalı? Doğru gitmeli Moskva. Varıp konsolluğun yakasından tutmalı. Türkmenistan'daki Rusya konsolluğun yakasından tutmalı. Ve çağlarını tap demeli. Ne için ben Urşa bir alkaş ordu için ben çağa doğurmadım demeli. Ondan sonra imigrasiya var, mira vardır. Dışarı İşler Ministeri'nin üstüne varmalı. Ben çağa mira da demeli, tap demeli. O yere oyunu tutmaya gidene, keyif etmeye gidene, okumaya gitti çağıcıklar. İşlemeye gidenen olsa tutmalı yakasından. Ben çağağım tap demeli. İşlemeye hem kapitalynyň okap hem özleri pul kazanıp şu institutu okuwy bitirecek bolup dyrjaşýada o çağalar, o ýaşlar. Sebebi näme üçin Türkmenistan'a izinden pul gelmiyor olan? Geçirip bilmiyor en atalary. Geçirse bir $100 geçirýändir, onam gör näçe ýylda näçe gezek geçirip bilýändirler. Sebebi şu problemasam bar, hemme taraplaýan problema. Han Daşary İşler Ministrligi, han Bilim Ministri, han konsulluk, Türkmenistan'ın nirede Türkmen halkynyň, Türkmen ýaşlarynyň bir arkasynda dursaýdy. Şo ýerde. Oğlan, erkek ýaş oğlançyklara ana gabak goýupdyr diýip görkezipdir o videoda. Polisler akidip gabak goýan. Bir gün 10 gün ýaşa taýda az saklaýarlar, oson gorkuzyp urşa uğratmak üçin edýärler ony. Urşa uğratmaly. Bahana da. Şoň üçin bahana gözläp edýärler ony. Ýoksa gün geçsen okujaýny. Türkmenistan'ın içinde student kıyılarımızın bir gecesi bahası $50 olsa, dışarı yurda çıkanımızdan Urş'a gitse, o Türkmenistan başında oturana 2 tane koşakelli, pankelli ne mi işliyor o yerde? Gümün çeksin de gitsin, Urucu Meclisi tavşırsın Türkmenistan'a. Haramzadalar.
yurdu yıktı, halkın çökertti, çüğretti beynisini halkına. Yine de Bahar hanım, şo ýaşlar näçe Türkmenistanyň ýanky Goşadyrnakçynyň hökümetine yüz tutmandyrlar. Gün gelip bize bizim habar kanalymyzy haýyst edip yüzlendirlerden şu videolary goýberen adamam. Şo studentleriň ýagdaýyny gelip bize habar berip oturýarlar. Bizim Ozan Türkmenistan'da adam mı? Başındaki oturan adam mı? Kim o? Kurban ulu mu? Serdar mı? Gelip Erdoğan'a iyi biçkeni nahil diyeni. O bir kar iyisiz bir komşun olur, köçağına bir yeri olur, gidersin. İyi biçkeni nahil, buralar iyi biçkeni ben uğradayım çağalardan diğer getirip verirdim. O şunu yalanıp geplaptı ora. Onlar yanına geldi. Yüzünü elini çalarak uzattı Erdoğan. Yüzüne de seyrederek beydip yüzünü beyle yıkırıp geç gitti. O başındaki oturuyor şunu yalan. O ne yapsın? Kim deyip yüzüne nemesin onu? Domuz diyeceğim. Domuz olur. Neme mi? Kim olur? Halkın başı bizim ben hormatlı prezidentim deyip yağdayını aytsın mı? Neme deyip aytsın onu? Hemmesine de yağdayı aydarı yazat yok. Başınızda Türkmenistan'ın başını neme domuz ferme olduruyor. Bahar hanım şu yerde Leyla hanımın evini kaldırıptı. Sağ olun Bahar hanım size. Başüstüne Leyla hanım size aytıp bilersiniz. Salam kardeşler, salam yurttaşlar. Sağ bolun Ayjahan abla men. Sözüňize çakyrgaňyňyz üçinem, söz bergeniňiz üçinem. Bahar hanymyň aýtganyny dinlem, dogrudanam bizeni yurtumyzda ne okuw ba, ne bilim ba, ne bir başka zat ba. Diňe propaganda, diňe ýaňy baskınçylyk, zulüm ba. Okuşa girgen yerdeden ýaňy bir emellep okuşa girgenler ba. Türkiýede işlep birgen ata-enäsi men biledi olarymdan işe nege okuşa girgizdi şunu 175.000 manat bilen dedimi, şundyçy pul bilen dedi girgizdim dedi. Mundan bir 5 ýyl evvel çagasyny institutama nere girgizipdi Aşgabatda. Lekin diňe çäre bilen geçirip durupdylar dedi. Kany berde çäreni görüp birgen çağala nereden bilim alsın, nereden ne bolup çıksın bir tecrübeli doktor ya bir mugallim ya bir başka zat bolup çıksın. Hiç hili ne bolup çıkıp bilmeydi. Çäreni näsi bolady ola diňe. Profesional çäreci bolady. Ben şunday dep düşünemen. Osuna mene hazır görgenimizden ýaňy Russiýadagy kyzlar kızlar ýaňy urup nätip durgan üçin aýtgan gep bu ýaňy aýalyny götüni kysyp ýürsün, öz näsine ýürsün degenleri ba. Ona meni çagalarym aýdym bolup ýürüpdi, ýene bir zat degenleri ba, olaram bir ýalakala. Hondyçy adamlary indi no desek bolady. Adam emes da ondyçylar. Halkyny düşünmeýdiň, ýurtuny düşünmeýdiň bir mahluk desek bolady. Eger seni çağalaryň şunday näken, ondan öçü ýurtunda ne almaýdy, tälim almaýdy, bilim almaýdy. Ne üçin başka ýurta getädi? Ýürsün üýakda. Ýurtunda ýürsenle götüni kysyp. Al görek olsun çağalaryny bilimli boljakyny, ýene bir zat boljakyny. Ine bizeni studentmen dep studentlikke çykyp gitgen, okuw, bilim alaman dep başka ýurtlara çykyp gitgen ýaş nälerimiz, çagalarymyzam sürülüp zor bilen gün görüp ýürüpdi, zor bilen okuş okydylar. Bulara beriljek pulam ýok. Yurtumuzdan evvelle berer edi. $100 mı, $50 mı ayına şunday $50 çüpta söwedi. Ýadyňyzda bolsa. Başta 100 olsun $50 çürdiler. Indi ýylyna bir märte berediň bolupdy. Evvel ayına bir märte berer edi. Indi ýylyna bir berediň bolupdy. $100 mı şundaýçy studentlere.
Ana bizani baylıklarımız nere gitti? Nere gitip yatıptı ula? Haram kuludan artmayatır-ku. Bu haram kulun tuhumundan artmayatır. Budjetimizdeki 100 000 dolar mı, neçe min dolarımız bar eken, ben eşitçim boyunca ulanam yegelle katnap bolup da başka yurtlara. Bilmem ne iş edecek bula. Bulanı hiç duydurup bu muydu? Bulanı kolundan iş etseken bize yurtumuza almalımız. Niçelli adam yüzlenip duruptu, niçelli halkımız yüzlenip duruptu. Berdi Muhammedov, boşat işini, git, bir gümünü çekip git bir başka yurtlara dep durupdula. Şunçalli gap aytıp durupdula bulanı üstünden. Lekin bulanı yüzüden bülk etmedi eken. Bula vapşi adam emes eken. Menimçelli. Bulanı yüzünü içip bot ketken degin mi? Eşekni yağırındı, yağır bolup ketken eken menimçe. Yağır demek ne demek? Eşekni bu boynuna yip baylasan, yağı bunda kırılıp kalattan kalınlaşıp kaladı şu boynu. Anı şunday bolup ketken eken bulanı yüzleri. Eğer bulanı ornuna başka adam bolganda, misal üçün Zelenski'ni alık. Zelenski bolganda özünü özü asıp öldürerdi. Men şunday dep düşünemen. Bula atalı oğul, o pişim bularda üyat kavat, bir har namus degen zat yok eken. Ben şunday dep düşünemen. Bu berde oynap durganlarım orusla urup, uruşay kütüp duruptu-ku çağalarımızı. Berde Türkmenni Berdi Muhanı propagandası bu. Ine, eğer de bula açıklayın uruşa yüverse, onda bize yeniden halkımız bağırıp çağırıp nöçe sen uruşa yüveresen dep bunu eyipdar etemiz ahir. Eybini açamız. Şunun için bu yaşırınca yüverip duruptu uruşa. Yaşırınca Putin kakasına yardım etip, anşundin bez dokument yürgellerini bağımı, studentler bağımı, anşulanı yüver dep, şunday etip duruptu bu. Özün tutup özün yüver dep. Bulmasa havarsız mı oturuptu bu? Havarı mı yok bunu? Dımbamağında bunu havarı yok bolsa, konsulunu havarı bakı. Konsulunu ne için koyup oturuptu öyle? Halkına karamak için, halından havar al. Nesi bolsa, kemçiliki bolsa yetir dep koyup oturgandır. Konsulatı başka yurtlarda, doğru mu? Moskova'da. Bu bolsa hiç kim ne etmedi, sorapan bilmedi, hiç kim yeçere ses beri ölmedi, inşunday etip yüversem dep, al özün tuttan özün yüver dep Putin kakaga tapşırık koyuptu bu ağasına. Bu mahlukla bizani halkımızı. Köp adam aytadı, asmanımız tinç, yenen bir zantımız tinç, otursanızla bolmaymen demeyin deydi. Şükür etip otursan bolmaymy? Ya bir sabır etip otursan bolmaymy? Şöyle geldik, şükür ettik, sabır ettik. Bizden sabır kasamız mı dolup gitti. Şükürümüz hem yetti, aşıp gitti. Şükür etip şunca yıl oturduk. Yine bize misal üçün Türkiye'ye gelmemize 8 yıl oldu. 8 yıldan beri şükür etip yaşadık. Ondan elde 50 yılla Türkmenistan'da şükür etip yaşadık. Lekin şükür etkenimize bir zat bolmadı. Allah'tan dilep yaşadık. Dilegenimiz bilen bolmadı. Indi özün bir hareket et dep duruptu bizlere Allah Teala. Hareket et dep yol berip duruptu. Indi şu harekete hemme koşulmalı. Bizerinin şu geplerimizi uruşa getip durgan bağalanı, oğrunca yüverip durgan bağalanı, studentlerine nataları eşitsin, bizlere koşulsun şula. Like bassınlar, yorum yazsınlar, bilinmiz, koşulup bilinmiz degen yağdayda. An şunu hayiş etemen, horlanıp durgan halkımızdan, studentlerini, atalarından hayiş etemen. Yüzleninle bizere yüzlengenini sebebi bulanam. Yurtumuzda olanı dinleyecek ne yok, arkadağı yok. Indi o arkadağı degeniniz pıtrat gitti. Daş ahır o, dağ degen. Pıtrat gitti o daş.
Indi çegege aylanyp batyr. Şundan habarlary bolgany üçin bizlere yüzlenip durupdy bu halkymyz, student çagalarymız. Kıskarak aýtyn, sebebi wagtymyz yetmedi. Sag bolun söz bergeniňiz üçin. Sağ ol Leyla hanım. Sağ olun. Yaşka Bey size söz verelim baş üstüne. Sağ olun söz vereniňiz üçin. Çağıramyňyz üçin köp sağ bolsun aýdyn Aýjahan abla. Awa daşary ýurtda okamaly däl diýen ýeri ýok. Ýok, ben suratda okamaly, ýani sen bir döwlet bolýanmalyň, bir hökümet bolýanmalyň. Daşary ýurtdaky okap bilen çağalary ýok, ben suratda sen şert öğretmeli. Näme üçin şert öğretmeýärler? Nire seredýär bu daşary işler ministri? Näme üçin üniversitede ýulan işlänip? O çağalar o ýerde bir zatlar iýbeli içmelidir, en atası pulu uratmalydyr. Bu en ata pulu uratjak bolmasaň görgüli o çağalary. O çağalar näme etsin soňra? Mejbur şolar ýalak ýagdaýa, şolar ýalak güne düşýärler. Ya döwlet tarapyndan hiç il bir döredilmedik şertler üçin. Ýurduň içinde ne okuw bar, ne ilim bar, ne bilim bar. Bir topar pul berip okuwa girýän mogulim näl bolup ýetişýär. Doktorçylyk okuýarlar, gassap bolup ýetişýär. Iň ýöneköy bärki bir aňsat operatsiýa de körçek, şo ne dibilen aklar diýär. Bu nähil beýle bolýar? Kim seretmeli bu zatlary, kim düzetmeli muny? Gitsin başymyzdan ýok bolup. Ya Türkmenistan şoň üçin guruldy ýaşdyr. Ilymly, bilimli ýaşlar ýetişsin. Spesialistleri o da edip çağırdıp näme täze okullar açyp şeýdip ýaşlary ýetişdirmeli. Zatlaryň hemmesine daşary işler ministri Erişit Meret günäkar. Türkmenistan gurulanyny kellesini ýalaňaçlap jogap berir bu eden işler üçin. Şu açykda şunu aýdan edim, birazçyk gysgasyk tutan ýene söz alar. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun. Doğru. Yaşlar bizim geleceğimiz da yaşlar näme Türkmenistany täze Türkmenistan gurulandan soňam olar ilerik alyp gitjek yaşlar şolar. Şo ýurtdaşyna çykyp okanlar sağ bolsunlar okanlar, emma şolara näme üçin kömek edilmeýär. Ýani Western Union diýdiň da, Western Union asla işläne. Sebebi Türkmenistanda bank sistemasy düýpden ýok. Bank sistemasy asla ýok. O elektron görnüşi, o zatlar hatta asla geplemäne hiç mümkinçilik ýok da aýtmaga da dilim baranak o zatlar. Utanç, şu 21-nji asyrda şu bank sistemasy işlänek bir ýurtda, onda da şu Türkmenistan ýaly baý bir ýurtda diýsen bular gaty utanç berjek. Vatandaşlar, utanın. Melike Molim, hoş geldiňiz. Size söz bereli. Baş üstüne. Hoş buldum. Zeyrenme Aýjahan hanım, zeyrenme. Bank işlemese, nevit gaz turwasy işläp dur. Poçenin jüýsüne akyp dur. Bizim ýaşlanmady okutmajak bolsa näme alýakagyny şo soragan berip göreli. Biz oňa iň gymmatly baýlygymyzy berip otyrys. Muçça halka öldürip otyr, gyryp otyr, jahil goýup näme bäweleňine basyp alýan, näme türkmen şon ýaly edip alyp otyr kaganymyza çenli emir otyr ka biziň studentler okudy bilmeýärmi? Bu okumak yurtdaşyna okuw gitmeli, dogry okamaly, bilim nerede bolsa şo taýyp gidip almaly. Bilim hiç bir nemesi ýany ýokdur. 2-3 okuýar, ýörenler ammaýla Türkiýede görýär. Ýöne näme üçin Russiýa gidip okamaly? Ya işleyecek olsa ne için Rusya gitmeli, ne için Rusya vizasam ardan gelin deyip çağırıp duran şirketler açıktırlar Türkmenistan'ın içinde. Gelin Rusya'ya gittiyen olsanız yenilikler var. Ne için şu yenilikleri yürüyte Rusya çiğnettiler. Tabi Rusya'nın eskeri kalmadı. Bizimki alalakuk, zahil, kesin çıkarman, oturan mal Türkmeni süreymese ya da yine Demirgazık karaya veriye gerekken iladım bana ölsün deyip. Biz inni şoňa beňzedik. Soňam ine şu Saparağan bir sözü vardır. Näme jelladyna aşyk millet biz. Aýdym edip aýdaýmaly olduk. Biz jelladymyza aşyk.
Orsa go bilim veriyor. Ors bizim arkamızda duruyor. Ay Putin yene neyme. Sen arkanda duruyan olsa poha sen milletini uruyor. He? Renan maskada el gallarım almış. O derecede ösen yurt dolayan orta Velika Rossiya. Bizim halkımız her türlü edip genosidin her türlü görgüsünü kullanıp görürler. Yine Türkçe soykırım modern bizim soyumuz, neslimiz garılıp Ulsu koy verenlerim, bilen yaşlar, ine nesil önler ayacak yaşlar. Arak bile zehirlendirilip öldürülen men şunu şeyle deyip düşünýän soň çenem son ýa-da zehirlenip ölen nokta yürüýte zehirlep öldürdüler. Olaram kiren yaşlanmaz. Son kimden ölmedi o nesil. Ine şundan düşünüvermeli şu halkı milleti garı otyur Türkmenliyen millet galmyahu. Bu millet hakiki hem cahil hem gerçekten bir degradasiya edilen millet. Bular hiç zatdan emes. Düşünün ha, yurdundan bir gidip var ya, çağacıklarınız. Ne için yurttaşında ölüyemen çağam ya, ne için bu beyle oraya, ne için urul ya, hani hak, hukuk, devlet yok mu deyip bir iyi diyen ine ata da yok bizde. Nüşün her gepleşiklerimize aytýas, biz özümizden en ata olamsoň janygyp janymyz yanan soň aytýas. Bir Putin'den gorkar bular. Putin'a yanakalyk ederler, arkadağım derler. Arkadağın çağalar näme üçin giden ok, ölen ok uruşlarda. Näme üçin bilim almak üçin janyny pida etmeli, taýak iýmeli birinden, urulmaly, ya urşa uradylmaly. Sesimiz çıkarman oturanmazdan şol. Goňşyň öý ýanan bolsa, şu uçkundan sana da sıçrayanlar, şoňa düşünen oklar. Gerek gelse orsun bilimi soňam. Orsyetde näme? Şu orsyedin buran bilim sistemasy bizde Türkmenistanda işläp ýörünür. Orsam şu taýda ýörüýte okuw ýerler näme üçinken ýörüýte açyly Orta Aziýanyň halky bar, şu taýda okusun. Yine cahilden bir cahil emele getirýärler. Ine ýaşga kardeşimiz ýa-ni gowy geçdi. Sağlık uğrundan okanlar, medisina uğrundan okanlar gatsap bolup geçişýärler. Biriňe de öldürüp goýberýärler. Ya bir näde doğru derman berýärler. Täze çahil öldüren bilen o. Hemen sözüne olara tapşyrylan nime bada? Halky gyrmaly. Bolsa bolsun, bolsa 5 bolmasa 20 atyp goýberýär derman içdi. Ya molumlary benim mer oturan molum barmy? Bir çağalamyzyň azyk göýetimi giýen ýa bir bilgili şuda çeýle diýip çözüp oturan çağalamyz barmy? Ýok. Häzirki çağalardan sorsaň Hudaýa şükür. Ana berilýän jogap şu. Okak geldim, 5'lik aldım, 3'lük aldım. Nada 60 manat berdi. Allahu ekber soňradan gitdi. Institutu, üniversitede gutaranlar ýaşlanmak kariyerlerde vagon düşürüp berler. Gum yüklep, sement düşürüp. İş tapylýarmy? Bu okuwy bergi bilen. Ine şu sada halkyň içinden, bir garyp halkyň içinden çağamy, oğlumy, gyzymy okudaýyp oku uğraşsynlar biri. Şoň ömür boyu bergiden göz çykmaýar. Okatmak üçin bir ýerde işlemeli, hokman ýurduny öýüni taşlar men, oğluma koçaklyp ýa Türkiýe, Rossiýa gider. İşler olan pullymy? Oňa okuwyny gutorup gelerem bolyn, olan maňlaýyna urşa gitmede gutorup geler Russiýada bolsa. Bolmasa da urşa pidaýa berer. Al janym gurban saňa arkadam diýişdiýärler Putina. Onsoň gelen soňam şol diplom geçerli, geçersiz saýylýan bir nemeleri bar olan. Pul gazanmak üçin bu hiç çalışma izni ýaly bir zat oňartýarlar. Şu orada den işläp bilen ok. Oň üçin bermeli bir topar rüşvet, para vermeli. O diplom haçan kullanmaly, haçan şol hünäri oň ýadyna okanlar ýadynan çykyp gitýär. Oğlanyň ýadydan. Döwletiň yurdun içinde bir haksızlık,
Yurtdaşına çıkýan boly sen şu çıkan döwletindäki bir hak hukuklaryň işleýişini görýän dälim. Senem isleýän de meňem döwletim maňa şeýder bir eýe çıksa saýyp çıksın meni gorasyn. Bulan sözü geçerli, bizimki ne üçün geçen o sözümü. Biz var ya şu taýda 1000 kişi hamala o taýda bir toy berilýän ýaly ilçhanaň öňüne barsaňam o çyr bilen durmaly, olaň soň näme ho diýip olaň näzli demelerini dinlemeli. Sen halka bagyrmak üçin geldingmi? Bir toparam nimäň konsul işgärler diýip bana aýlyk alyp ýatyrlar. Halkın uğruna seyretken adamma mı? Yok. Reşit Meretf'in bağlık başından portiya diyere. Bizim başımız bu der. Reşit Meretf'in nemesin tarafını tutamak olur. Baş bu der. Şu başı ayırmalı. Duruşuna düğüvü teykar bilen ayırmalı. Bu ne? O Türkmen'in düşüp gören günü. Biri pasportlanmadı bermen. Şimdi varsa sana bir ideali dil hat gerek olsa Türkmenistan'a biri uğratmalıken şu dil hat üçün beni 10 yedek katnattılar diye. Heni de malı bilen ok. O ne hirek neyme iş etmeyene geldiniz. Halkın neçe o yarak bilseler şu tayda tutulur, yakalanır, ölür gider. Şoňa getir oturlar. O düşünse. Russiýanyň ilçhanasy şon ýer, Türkmen ilçhanasynyň bar ýeri hem merdem şon ýer problema. Türkmeniň bar ýeri şon ýeri. Oňa biz näme üçin arkadaşym biziň näme diýip onu öwüp aşağı çykarýar. Bizi halky iyi demeýän, halkyň olmasa sen döwlet dersiň. Halkyny iyi demeýän bolsaň sen terror toparsyň gerçekden hem. Döwlet yok bizde. Terrorum öl keypine seyretýär. Näme üçin şolardan bir ölen okdary arakdan zäherlenip ölýär, Türkmen uruşa gidip ölýär, Türkmen öýkön çüýrät ölýär, bagyry gotaryp böwregi bitip ölýär Türkmen. Hemme zat halka çekdirmedim bular. Sizem canlanyň içiňizde ýerdirmap oturmaly derler. Türkmenem 2 gedek dünýä gelen ok, 1 gedek gelýär, 1 gedek. 5 günlük ömür bar. Şonam 3'e düşürdüler. Şon ýaly düşünün, kilen ýaşlar ýurdun içinde yarawsyz 30-32 ýaşynda öýköni biten bagyry gutaran, ýenesi çüýren. Sizin o diplomaňyz okak gelýäňizde de derdiňize yaramýar. Russiýada alan bilimiňiz Türkmenistanda kölen dessedeň. Tamam gidipdirem diýer şol okumana bir höwes edipdir, gidipdir. Şo taýda şonu urup, gırıp dokumentasiýa işini konsul seyretýär. Bu seyretýärmi Reşit Meretf? Hani konsul işgärleri. Bulara näçe gedek her aýdaňda da bulara bildirýän zat ýok. Halka seyretýän hiç biri döwlet, hiç biri sistema ýok Türkmenistanyň içinde. Ine şoň üçin täze Türkmenistany gurmasak halk utorýar. Ýaş neslimize wapşe ol diýerler, hep aýdym aýdyp beren edip goýdular, jahilliňam aňyr başyna getirdiler. Şular aýdaýyn soň ýene söz alaýaryn. Sağ olun Melike Molim. Gaty doğru zatlar belläp geçdiňizden. Şu Türkmenistan diýilen bir döwletiň özü ýok da, şu sistema ýok. Hemmesi çüýrük bir, ýani fundament ýok diýer atapara. Fundamentsiz gurulan bir döwlet diýse goşa durmak üçin. Külüň üstüne oturan bir jenaýatkar bir topar bada. Şu toparam, şu jenaýatkar topar külüň üstüne oturan tom şu hemmişe tozap dur. Türkmenistanyň içi. Haýsy ýerinden alsan, al eline gelip durana. Şu bank sistemasy işlemeýän ýurt nerede bar? Şu çağalar, yurtdaşyny okuyan çağalar, näme üçin Russiýany saýlap alypdyrlar da? Diýeli. Şu Russiýada okumak üçin şu universitetmi, institutmi, şu uçypdyja bahadyr şolar. Şonu özleri hem kapitalynyň işläp, hem şoň puluny ödäp biljek da, tölegini.
Şoň üçin şu taýyn köpräk saýlawaly. Ýoksam Russiýada da bilim ýok. Russiýada ana hukuk goraýjylarynyň eden nemeleri, metodlary, ulanýan metodlary edil şo Türkmenistandaky Owadan depe wara biziň sednaýamyz. Şo ýerdäki ýaly metodlary ulanyp, ýam sen gelip studentti urmaga näme haky bar ýoksam. Şo metodlary ulanýarlar da. Gizlice ina şu Owadan depe sokup şu ortlara öldürdüp şeyde oturlar ana Türkmenistanyň şu guşudurna içinden hökümeti. Bunun bilmeýän kady otyda şu orsetde de edil şon ýaly. Näçe çağalar okajak dip gapdalynan işlejek guruluşda işlenler ölkütdi köp çağalar. Ya gapdalynan krediň bir maşin jaz bilen arenda biriniň maşinini alyp şonu kredi edip şey dip okuw pulumy töläýin dip ölküdenlerem az däl Türkmenistanyň ýaşlarynyň okajak dip ana ýurtdaşyna şu orsetde okajak dip. Bize gelip duran o habarlaram bize geldi. Onun Telegram kanalda da Halkın Ses kanalyna da goýuldy. Bahar hanım baş üstüne da söz verelim. Şu Owadan depe adam türme salandan soň şu orsun özüniň eskerleriniň eline diýişler bar. Şoň üçin şu adamy öldürsem soň näme bolar? Men öldürmäýin. Bunyň jezasy ýyllarça otursa cezasyny çekýär diýen zat ýok diýip şonu orsun özüne degişli eskerler urýar, amon bolup gelip şolar urýarlar diýe içinde türkmenem bar diýip. Owadan depe giren girip çykanlar aýdy, Owadan depe orsun eline diýe. Biz garaşsyzlyk näme üçin orsun elinde Owadan depe bolmaly? Biz garaşsyzlyk näme? Näme orsun näme işi bar biziň türmelerimizde? Näme üçin bir türkmen özbek Türkmenistanyň watandaşy yurttaşı türme giriyor, Owadan depe gidiyor, o näme üçin ortlar oluyor? Urmaly, öldürmeli, şonýal agyr jezalary berýän orslar birim keyp ediyor üstünden ýa-da şoň nemesi bolup namaz okuyurlar, olsa doňuz soýup şo ýerde mangal ýapyşyp keyp edip oňam içege garynlaryny şo namaz okuýaňyz diýip şolaň üstüne dökýär diýe. Alın, namaz okan diýmişin. Ine biz hiç bir orsun elinden çıkmadykmy? Gurbanguly Berdimuhammedow, Serdar Berdimuhammedow, goşak elle ikiňize diýen hansiz garaşsyzlyk, asuda asman, altyn asyrly asmandyňyz, asmanlyk bir Türkmenistanyň prezidentidiňiz. Erkimiz yetmedimi şu zatlara? Ine orşetde şo taýak ýipdir, urulupdyr, oglanlar elinden aljak bolupdyr, şonu ara geripdir. Ine oglanlarym tutup akıtıp basıyorlar, sonra ya içinde yatıya beton cayda kesel oluyor ya da mecbur yağdayda urşoy diyorlar, ağaç koyuyor özlerim. Şu tutulan oğlanlara hiç tak vermeyemişsin. Yöne bir kat çörek bilen bir bardak su bolanı diye. O zaman öldüm oluyor diye bizar oluyor diye de hiç olmasa uçta giden karnım doysun diyeler diye de. Hani Moskva'da konsulluk. Sen näme jogap berýän? Şu gyzy näme üçin uruldy? Şu gyzy näme üçin itildi, kakyldy? Hökmen urunny bir aýagynyň aşagyna alyp üstüne depeläp bir el aýagyny döwmek däldir. Şoňa bir şappa dursa da siz şondan habaryňyz bolmaly, arkasynda durmaly. Niýerdesiňiz? Moskvadaky, Russiýadaky, Türkmenistanyň giden ýaly konsulluk. Şol oglanlar tutup äkitdi şu wagtda. An sen barıp habar aldın mı? Men Türkmenistanyň demeli yurtdaşy näme üçin muňa deýýäňiz, nirede bu okumaga geldi? Bir arkasynda durýar musyňyz? Daşal ýurda okumaga giden, işlemäge gidenleriň bir hal ýagdaýyndan habar alýar musyňyz? Konsulluk, siz jogap beriň bize. Owadan depedäki türme uranla şonýal polisi orsun kudyada orsun näme işi bar Türkmenistanyň içinde? Birem migrantlary degmek gadagandyr. Näme okumagy diýeneme Russiýa olary degmek gadagandyr. Bir nemesi bolsa, günäsi bolsa elinden tutarsyň, şonýal günä etdi diýersiň, jezasyny deport edersiň. Urmak, soňuna urşa gitmek diýen zat näme? Gyçaga el galdyrmak diýen zat näme? Öňkü orsun gelen metodu bu. Türkmenistanda da ýene şey terbiýelemedimi? Ýuwaş-ýuwaşdan igine bilen guýy gazanýar, ilmek diýeler türkler. İlmek nemede işlediler. Öňünçe orslar
halkı birbirine düşürdüler. Mesela Türkmenistan'ı erkeklerimiz ayağını urmana başladı. Son niyat gelenden son köçüde kıyı çağını urmana çıkardılar. Kıyı olan köçüde sen hemen ayçiye sana hemen diyse o erkek olanın gücü yetiş o uruyor köçüde. Yine bunu çıkardılar. Ruslar yüzümüze bakıp çorka deyip durulmadığında vuru bilmediler. Ruslar bir zat deyse ne mi deyse boluyor. Hem mi adında şeyler. Indi bu Rusya gittiler çağırır. Ya o yerin tölöğü arzanmışım bir yerden. Oku 20 Türkiye gelenden Amerika o yerlere gidenden Rusya'ya gitsen tölöğü arzan mı oluyormuşum. O zaman oku 20 ansat diye. Ben oku gidecek diyenlerden gidenlerden soradım da ne için Rusya'nı seçtin o yerde uç oldu ne işimiz var diye. O yerin tölöğü ansat kolaydı, arzanlıydı. Oku 20 ansat değil, çok çiğni bir şey değil. Hasım çet rayonlarına, oblaslarına oku, institut, üniversite, şunu okuysan hasım arzanmışsın o yerde. Ne şey değildiler. Şunun için gidiyorlar. Türkmenistan'ın içinde bir instituda, teknikuma, uçuşa okuyacak o zaman dünyanın pulu. Birim yok o yerde. Yani pul bilen kutup gelip oturuyan ki yaşlı beyin ayçiyalı, doktor gelse kasap oluyor. Muğullim gelse çobanım oluyor bilmiyorum. Muğullimin okudan okuçundan çobançılığın bilim çıkmıyor. Çoban olsa koyununu haram öldürür. Şon yani. Şon için Rusya'ya kaçıyorlar. Rusya'da da ne böyle günleri görüyorlar. Gittiler Rusya. Konsulluk şon arkasında durmalı değil mi? Türkiye'de de şeyler konsulluğa haber etsen telefonla çık koyuyor. Telefonunu yağdırıyorlar. Yani Rusya'da da oturuyor bir yeri karnını sallap, boğuza benzer. İyi biçip dine halkın pulundan sonra aylık veriliyor. $100 pul alıyor. Yine de gelip şu halkın arkasında dur bilene. Açık videoda görkez dur. Konsulluk. Rusya'da konsulluk. Domuz. Açık görkezilip dur şu yerde kıyçağını bir polisiye gelip uranı Türkmen oğlanları arasına giriptir. Vatandaşını, yurttaşını kıycağızı korumak isteyenler onları tutup basa 4-5 tane polisiye olup onu tutup basıp akıtıp varıyorlar. Urban görürler şu aralığında. Ve zaten onlar bizde var ha. Neme bizim hakikat kanunumuz Rusya'dır. Atı düşmanımız, atı düşmanımız, bizim kan düşmanımız, baş düşmanımız Rusya'dır. Ne hadirim ağrını alıp oturuyor. Çok konsulluk sizden hasap sorarsınız. Soruyorsam hazirim. Öyle şu çağlarım en atası ayaklanmalı barıp Raşit Meredov, Dışarı İşler Ministri tutun yakasından. O zaman bu migrasyon başlığı vardır. Tutun yakasından. Çağınızın öyle ecir çekmesinden hasap soran. Korkmayın hiçem toplanın gidin. Yıka gitseniz gidin. Siz çağınız için çağım için ben korkayım, çağım için ses çıkarmayın diyen de mi? Yine geldi sana çağım için çıkar sesi. Dünkü Melike Hanım aydı da yeter artık deyip elini yumruğunu urursun yere. Şu vakit deyip. Yine şu neme gelip dursunuz. Yeter artık bizim çağlarımızı bilimsiz cahil ettin. Indi menden sordu bir yakanı silkip çıkmadı vakit yine şu vakit. Ayaklanmalı, hiç satlanım korkmalı der. Konsolun tutmalı yakasından, Raşit Meredov'un neme oturun. Tutun yakasından. O Kurbanlı bilen Berdi Muhammedov'lere onlarda iktesam var, onlarda sanım yok. Onlar iyenine bir ağzından çörek yiyor, şuna da şükür edin size. Birden çörek bir yandan iyileyim, kadip aşağına sokuvermesin. Geplerine gep ağzından açıp yatıyor. Kurbanlı edip ağzından gep açıp yatıyor. Gep iki sözün başını çatı bilen yine de onu var ovadan prezident de nemi hormatlı arkada. Ovadan neresi ovadan çekirken? Ya ovadan olanda yüzüne aşk yürüyecek mi? Ya vatanı nereden gidip var ya? Vatan çiğrettiler, bilimsiz, cahil ettiler halkı. Sağ olun. Sağ ol Bahar Hanım. Hakikat bular. Melike Muğullim size söz verelim başlığına. Şularda aydasın medyada. Türkmen
Beyik vatançılık uruşu deyip uruş vardı. Bolup geçti. 41-45'te. Rusya bizim vatanımız mıydı? Türkmenler şotaydı. Türkmen ödök yeke Türkmenler. Orta Asya'nın hemmeti gitti. Şovat, Latvia, Litva, Çekya hemmeti vardı. Sayıldı. 13 Respublika hemmeti gitti. Şotayda bizim ata-babalarımız öldü uruşta. İnnem Ukrayna bilen söwüş açdy danym. Yine de Türkmenleri kullanýar. Bizim vatanymyz mı şo? Men halka ýöndürnekmeli. Özüňizi şey dip kullandyrmaň. Siziň watanyňyz däl. Russiýa orsun yeri. Her götünü bersin, özü gorasyň yerine bir problema bar bolsa özü çözsün. Bizim öz meselelerimiz, problemlarymız, derdimiz kän bizim çözjek bolsak. Näme üçin Türkmenistan üçün şu haksızlıklar, adalatsızlıklar, şu edýän, çekýän eriyetlerinizi dile getirmäne, bir söz aýtmagyna arkadadan çekinýäňizden orsun bar urşunna oduna özüňiz atýaňyz. Onu gelin de öz Türkmenistanyňyzy düzerdiň. Gelin de öz ýurduňyz, ata-babaňyzyň, göbek ganyňyzyň daman yeri, öz ýurduňyz, ölseňiz hem ýatmaly topragyňyz. Näme üçin gidip bir ors üçin böyle bir haksız, adalatsız söwüşü. Urşak bolsamyz ýa Ukraina tarapyna geçiň dänim söwüşü. İliň tersine, akymyň tersine akyp ýörsiňiz. Bizim Türkmeniň köpüsi gitdi Orsiýa 41-45'te adam insanlamada kän şotaýdy ölüm boldy dilemem şu neme gaharym geldi. Biram altın kümüşlerimiz, atlarımız, bizim ehli baýlyklarymyz orsa urş bahanasy bilen gitdi. Inni yine de Ukraina söwüşüne de her hile ýollar gurup gel okuwa, gel işwa diýip çağırıp o urma üçin urlanıp şonu neme çıkaracak bolýar. Şotaýda bahana ondan oğlana mine tutup etdiler agaýdyň tarapyny tutup vatandaşynyň gorap dawa eden oğlana makitler ne? Bahana seninle urşa jenjele goho garşdyň diýerdenim. Urşdan çıkarar şoň gözüni şotaýda açar. Ele konsulum görmeýänleriň sebäbi şol. Görmez olar o ýerde atlary. Asla bir yekece borcuny şolaň yerine ýetirende göremez okuluň. Bunam etmezler. Ayal olsun, erkek olsun, bizim vatandaşymyza eziyet etmäne hakyňyz ýok. Biram näme üçin tarapyny tutmaýaňyz hakyky. Siz hem Türkmen halkyň içinden çykansyňyz, sizi arkada ýa Putin bilen bile ýatyp dograr näre ejeňiz. Siz Türkmene näme üçin öz halkyňyzy goramaýaňyzdan gaýta sesiňiz çykarman, telefonlaryny açman, iýdemen ýörsiňiz. Gelip bir orsun polisi ýa orsun bir pokly balagyna siperen alkaş ors men Türkmenim ormalymy? Näme üçin soraňyz ok? Näme üçin iýdeňiz ok halkyňyzy? Şular aýdaýyn, bizim halkymyz ýöne kullanýarlar o 41-45'te näçe nimeler gitdi. Ýaş ine gar squataýyn şolaň ady nimesem tutulýan näler bolýar. Şo wagtam şo kilen ýaşlara gitdiler, urşlara ine häzir hem şonýary. İçki bahana bilen her hili bahana bilen gırılıp ýörsiňiz, şoňa düşünüň diýjek bolýanda halka. Sizi her hili bahana bilen seher saý sebäp bilen öldürüp ýörler, şoňa düşünüň. Ors siziň iki dowup bir galanyňyzmy? Hani siz musulmana haja giden olup haja gidenden eline götüreçen oğuşan olup ýörsiňiz, ýüzüňize sıyırıp Putin näme siziň nämeňiz o musulmanmy? Hani musulman kapyry gowurmalar. Näme üçin kapyryň arkasynda durýaňyz? Kapyr üçin ölüm etýäňiz özüňizi. Gitmäň şolaň işine etme. Okunam okama. Gepinem çekme. Gidin de konsul depin şo taýdaklar barynda. Konsul işgärlerini depin ýakasyndan süýräp çykaryndy. Anan soň goýbersin sizi urşa. Böyle sağ ol. Sağ ol Melike Moğolum. Gaty doğru zatlar bellep geçdiňiz watandaşlar. Ne şu ýerde şu
Türkmenistanda ýene-de şo sistemanyň ýoklugy da, Türkmenistanda şo bilim ministri, taşary işler ministri, Türkmenistanyň nirede bolsa bolsun elçihanalary, Russiýada ýerleşen baş elçihanasy näçinçi zatlar görenak, urşa gidip oturan migrantlaryny görenak, urşa uğradylyp oturulan migrantlaryndan hiç habar alanak. Näçesi ölüp gitdi o ýerde. Şo ölküden çaçyklar okap beren çağalar ölüpdi. Hiç birinin ady sody ideldim şolaryň adyny sodun tolun idedimi? Aýtdymy ýa-da hasabat berdimi? Ýok, bu zatlara entek jogap berer bu. Bahar hanım başlygyna gaýsara tutsaňyz. Şu Rusiya zamanında Awganistana esker uğradı diýdiler da. Şu Türkmenistan, Özbekistan şolar uğradı endir. Musulman devlet, neme musulmansaňyz siz diýip oýnap Rusiýadan gidenlerdir. Neme Rusiýa oruslar öz eskerini uğradyňlardyr. Şu Türkmenistandan, Özbekistandan uğradylar hemişe. Ay bir şonça oğlan ölüp geldiler. Ýöne ýerden gapynasyň cenaza var bolup durdy. Rusiýa şeýdi, özü Germaniýa bilen savaşdy. Ýene de bizim halkymyz şo ýerde öldüler. Men babam neme Ukrainada galdy ölüsi. Ne söwüşdiler. Neme bilen Germaniýa Hitler bilen. Ondan soň geldi de Rusiýa Awganistana esker alýar. Nemede sarı olsa Ors diýip yaman görýärler diýip gara ýağız diýip Türkmenleri uğratdylar. Türkmen, Özbek. Biz var ya Rusiýanyň bir ullanýan milleti olduk da. Ullanýan milleti olduk. Innem uruşa alyp bilenak bir tarap döwlet şu okuwadyk gidýär o ýerdekiler aly barany neme pişik bolar neme sıçana hinne wakyp oturar sıçan çyksa kapar. Edil şok olduk biz. Sıçan olduk. Onlardan pişik oldular. Ýöne studentlerim seher bakana botu iterekleşdi. Tutup akıdıp oturýarlar naruşeniýe. O ýerde naruşeniýe etdiň diýen bolup akıdıp oturýarlar oglary. Soňam urşa gidip göýberip otur. Biz bir ullanýan millet bolduk. Rusiýa bizi näme edip oýnasa oýnap oturýar. İstese urşa göýberýär. Rusiýa zamanında Awganistana, Irana satylan eskerler boldy. Rusiýa zamanında indi Türkmenistan bilen Rusiýa böldü, aýry çykdy diýdiler nemeler. Ana şonda soňky şu pokoleniýadan soň gullyk etip ýörelerden gullygyny qutup gaýtjak wagtynda satylýan oglanlar boldy. Men bir goňşym bar, biri ýetip boldy da şonu aýtdylar Irana satylan bolmaly diýip. Bir oglany Irana satjak bolup duran wagtynda Iranyň bir adam gelipdir, şo gepleşip hemme zady anyklaşyp indi satjak bolup duran wagtynda şol oglanyň agasy baryp akgaýtdy şonu gullukdan. Gelende gurrun berdi şonu, tartyraýanlar gelende gurrun berdi şonu. Iranly diýdi, sellesini neme sakalyny sallap diýdi, sellesini tegelep diýdi, satyp oturýarlar diýip şey diýdi. Onam şu başyndaky prezident men diýip oturarlar bilýär şonu. Şu wagtynda kimdi Türkmenistanyň birinji sekretary diýildi o wagtynda. Şoň habary bar ýöne Rusiýa diýse sesini çykaryp bilmeýär. Maňa diýme halk näme bolsa şo bolsun. Ondan soň ýany böldi, vertolyotda ýany böldi, eýle boldy, beýle boldy. Yalandan görnämek jesedini berdiler. Ýanyk jeset berdi. Itin jesedini berenine tanajak bolup durlarmy? Bir topar sünkler goýsa. Ya onu bir analiz edecek bizde doktor var mı? Bulasya Türkiye'de ölüyendiriler, bomba patlap, kellesi bir yana, eli bir yana gidenleri biriktirip analiz edip kimliğini çıkaryendirler şu an. Bizde Türkmenistan'da var mı şolarlar? Rusya elinden edip otur. Elindeki bayılığını alıp otururlar, Türkmenistan'ı ovadan depede adamlarını ingowy akıllı şu Türkmenistan'ı yukarı kaldıracak adam diyenlerini öldürdü otur o yere çıkarıp Rusya'ya giden studentlerin o yerde işe giderler aynı onun urşa gideceğine söz yok. Yakalanıyor gidiyor. Kimlik verene de eline neme farşivi, sahte yaşama kimlik veriyorlar. Bakanı lap tutuyor akı diye.
Şöyle bolýar. Halk indi gözi açılıp bir ayaklanmaly wagt geldi. Geldi. Bizim son noktamıza geldi şu var. On kim içämize güýjimiz ýetenak. Öýündäki gyzyň okuwa dikçe şo ýerde zorlajakmy, näme etjekmi, birine satyljakmy, şoňa güýjimiz ýetenak. Başla. Şoňa güýjimiz ýetenak. Biz on kim içämize güýjimiz ýetenak şu var. Ben Nisa varsan senden sorum yerimde organlarını alıp başka bir yerine koyuyor. Sen şuna dur diye biliyor musun? Narkozun aşağına yatıyorsun. Ya da bir elin kesip alıp taşlar diyorlar. Dur diye biliyor musun? Özümüzü ekimiz yetanak indi bir ayağımıza dilimizin üstüne kalmalı vakit gelendir ha. Ölü olsa dir ölmeli indi. Onlar bir ölü deydi bir elini silkeliyorlar ama şu ölü olduk biz. Ruhu ölen, sümsük, ezik bir millet olduk. Türklerin gözünde şo biz. Rahat gazını eline gazı geliyor. Türkmenin neydi? Siz bizim elimizin aşağına gidiyorsunuz. Türkiye'nin elinin aşağına oluyorsunuz. Koruma altına alıyor. Türkiye koruyor sizi. Ne şey gibi oturuyorlar. Yüzüne göz yaptırıp ay diye ne demedi bileyim? Ya başımda su kayada oturuyor. Başımda domuz oturuyor. Haç oturarak domuz oturuyor. Biz özümüz günah karşı ona. Halk ağzı birleşip ayağa kalmasa biz bundan beterini görürüz. Bundan beteri. Yok olup gidersin. Anırdan var bir geli sandıraklap durursa yani. Ors gelse yerde yıkılıp yatıp ayağına uşap dururuz. Bu gidiş o gidip oturuşumuz olsa. Nemede Rusya'da avariya bolup öldüler, maşin kakıp öldüler. Hani birinin enesinden atasından ses çıkıyor mu? Çıkayanlardır ses. Demin çıkarman oturlar. Ya çağınla süyücü neyimiz at var ya? Özün ölü bilersin. Özün maşin kakı bilir. Yani çağını korarsın sen. Şu dereceye geldik biz. Koramalı çağaları koramalı. Bizim Türkmenistan'ın içindeki çağalar milletine karamazdan ol bizim Türkmenistan'ın geleceği. Okulu olsun, bilimli olsun. Onun için Türkmenistan'ı kazanmalı. O Rusya okulu verip o yerden gelenden sonra bir topar pul verip işe girzip ondan sonra sesini çıkarmanız yerler. Bir zaten geplememen yanına geplememen işten kovamasın. Bir topar pul verip girdim. 10 yılım okudum. Men azabım var. Deyip korkuk geliyor. Şu derece ettik. Haçan biz bir arkayın geplerler. Arkayın. Haçan. Haçana korkup yaşayacaksınız. Ayağa kalmalı indi, yurdumuzu almalı, beydiyip sümsünşüp yakanızdan öz derinizin porsiyasını iskaşı oturmalı değil. Beyle bir gayratlı olmalı değil. O zaman bana, Aycı Hanım, şu halkta korku diyen zat yok, yalan yapıyorlar. Bir gayratlık var, nemelik var, bir gayrat, namussuz satanlar var. Bir gayratlık var. Korku diye zat yok. Komşusuyla uğraşanla birbirini vurmaya uyucu yetiyor ha. Ne için polisiyeden, Mehmet'den korkuyorlar? Sen köçene bir 10 sene meheme gelen adayına sen bir köçede ne için sana adam olup yaşayın? Hemmesi toplanıp ayağını aşağına alıp bir gitsinler. Haysi gelsin depasınlar. Toplanıp önüne çıksalar onlar kulluk ayıp duruyor önünde. Aşağıda da şey etmeli. Mari, Leva, Balkan hemmesinde de şey etmeli. Yola gelirler. Şey vatanı kazanı bilersin. O anırkısı bir yerinden öyle polisiye gelse bir yakasından içinden diğerinin porsiyesini iskap yemin çıkarman oturuyor demiyor. Ondan sonra ne bizim Rusya'da çağılar uçu gider. Kıyı çağılarımız arkayın polisiye uru bile. Halk olup ayağa kalmalı. Halk. O yerde o ağlap oturan peydası yok. Hiç. Kurbanınız sizin arkanızda durmuyor. Reşit Meret'in tutun yakasından. Hakkınızı sonradan talep edin. Talep etmeni öğrenin. Korkusuzluğu bir gayret olma. Gayretli olun. Vatanımızı kazanmalı. Şu 4-5 tane ayarlı olup Reşit Meret'in yakasından tutsun. Ne dersin şu Rusya var ya yüreğime müder sol adam korkusundan. O Serdar Berdi Muhammed sana bir şapatlı halı var. Bir şapat dursan otur yer ayağına kalkıp deyip ağlayan adamı. Yüzünde ağlamak gelişti ona. Ağlamağa tayar olup dur da. Vay deyip ağlamağa tayar olsun şu.
Halk ayağa kalsa o şekilde o yerde durmuyor. Yegenleri bile kaç gidiyor. Bir gece kurban oluyor. Öldü deyip bir haber çıkanını ölecekmişin diyenler ahır keserlerdir böğreğinden. Sonra yegenleri de sonra yurda kaç gitmeye aeroporda varttırlar. Ona o ahçı nur verdiği var kim ol geçirtmendir o yerden. Çoğu için çoğu ayağını işten aldılar. Bunun bazı korkak. Halk bir ayaklansa olur girmeye deşik oluyor. O çıkan deşikten dar oluyor bunlara. Halk ayaklanmalı. Bizim özümüz ayaklanmalı, vatanımızı kazanmalı. Yoksa bir gün Rusya gelir, bir gün Türkiye gelir, ondan sonra gezerseydim. Halk ayaklanmalı. Vatanımızı kazanmalı. Korkaklıktan bir gayratlıktan çıkmalı. Korkuyorum diyen yalan gibi bize aytma. Korkaklık yok, bir gayratlık var. Sağ olun. Sağ ol Bahar. Ne doğru belli geçtin şu ors bizi ullanıp otydydyň. Hemme taraplaryň ullanıp otýar. Näçin diýsem biziň nefsimiz, gazymyz, bendiňimiz hemme zatymyz orsa akdyr. Munan biz bilemizak. Buň hatawyny biz soramyzak. Ýene de orsetde okuyan çağalarymyzdan şu ýurdun daşyna da içine de gowgun ýok. Şolara da ýurdun içinde odan depet urup öldürýärler, ýurdun daşyna okumaga çykan ýaşlary urup öldürjek bolup ýörler. Ya da ölüp gidenler haýsy bularyň haýsy biriniň hasabatyny aýtsaň aýdyp oturmaly. Bize gelen maglumatlary ýa-da bize gelen videolary aýtsaň sanardan köp. Ýöne Türkmenistanyň nirede bolsa bolsun ilçhanalary muhakkasy jogap bererler ente. Türkiýedakylar, Türkiýeden näçe adamlar ölüp gidip otyr. Şu ilçhana näme borçly şolar. Şu türkmeniň watandaşyň bir ýurdun daşyna gedelenje çykanan bolsa sen şoňa jogap bermeli. Ola häli o taýda okap ýör eken ýa-da migrant hökmünde işçi migrant hökmünde gezip ýör. Oňa hökman jogap bermeli olar. Ýürite bir hepdelik bolsun, 10 günlük bolsun sen watandaşyň ýurdun daşyna ýa-da Russiýa çykypdyr. Sen şu ýerde näme işläp otýaň? Sen borjun ol. Sen borjuny doly ýerine ýetirip bilen aga. İlçhanalar. Muňa entek kän jogap bererler. Student ýaşlara da jogap bererler. Bularyň görüp gören, çekip gören azaplaryna entek olar jogap bererler. Şonuň bilen watandaşlar şu ýerde jemlesekmi? Hemmeňize sag bolsun aýdys. Şunuň ýaly videolary bize goý bermeňizi, ýene de biziň bilen ýakyn aragatnaşykda bolmaňyzy, şu gepleşigimiziň soňuna size ýene de bir gezek ýatlatyp geçýäs watandaşlar. Şu gepleşigimizden paýlaşmaňyzy, watandaşlaryň hemmesine ýeter ýaly like basmaňyzy, abone bolmaňyzy ýene de bir gezek şu ýerden size ýatladyýas watandaşlar. Teýäbi Türkmenistan diýen bir neme kartadan ýetip gitjek. Şoň üçin hökman ayaklanmaly. Halk bolup ayağa kalmaly. Hakyny, hukugyny sorap bilmeli. Sorap bilmäni öwrenmeli. Bu zady analiz etmäni öwrenmeli da hakyny soramaly. Hani Reşit Meretow'a gitsinler şu studentleriň ene atalary Daşary işler ministrligine gitsin, Russiýanyň şu taýdaky ilçhanasyna gitsin. Gapylaryny dep açmaly. Ol sen sebäbi hakyň, hukugyň ol. Sen hakyny, hukugyny soramaga konstitusiýada ýazylan borçly sen. Sen hakyny soramasaň, onda sen ýanky Bahar hanymyň aýdyşýaly bigaýrat bolup ýetişýäňiz. Bigaýratlyk bolýar ortada. Ýene orta şu bigaýratlyk gelýär. Şoň üçin watandaşlar hakyňyzy, hukugyňyzy soramany öwrenmeli. Şonki şu gepleşigimizi bize ýetiren watandaşlara da sag bolsun aýdys. Watandaşlar Melike Mollym, Ýaşga we Bahar hanym, Leyla hanym hemmäňize de sag bolsun aýdys. Şu gowy pikirleriňizi şu halkymyza ýetireňiz üçin, paýlaşanyňyz üçin şeýre gelip şu datlary analiz edip şu videolary görüp analiz edip halkymyza ýetireňiz üçin ýene bir gezek size sag bolsun aýdys. Hoş sag bolun watandaşlar. Geljekki gepleşiklerimizde görüşençek.